özmeriňiz boýunça ilk taýynýaňyz ýeňde hem muny gön özüne şeýle de birsem bolýan, anfadyrak görmüşin öwredeýin. Ona öz santyňy näçe duruşny. Ay 40 cent edip alaýyn likalyňyzda. Ona 6 centdan bäriňizde öz gol giňliňiz 5 cent 4 cent da parfumyňyzy goşýaňyz. Ondan goluňyza mataňyzy şeýdip ýankyýarak edip kasoy ýabyýaňyz, ana epleýäňiz. Ondan soň 6 centdan şeýdip göň şu uçuna çenli gelýäňiz, şu taýy ketip düşündiňizmi? Ana. Onu şu taýrakda goýýaňyz. Men ýöne uzunlygyny şuň özüne görä alaýdym. O şey deyip yayratacağım şunu. Ana. Şeyler açık edeyim. Kaç diye. Belirlemek ya. Kesiyor. Ben ne ol versen tıcıktan şundan için şey deyip çıkadık gelen bir yemin oyna. Ne şey deyip şundan ne ol versen diker sonra bu da kalma. Bu kalma dikaymalı senin ay balya değil mi? Nima şey deyip çöwürýär. Ştaýdy, kılmady diýdim ýa. O tarafını teretlendim ben ömünden. Ay bolýar. Bunu bu taýjam, waxay, şimdi kikgele. Şey deyip çıksan çöwürýäňiz şu. Oşaşyn ketin. Waxay düşýärdim da halarmy. Leyla. Ödüňiz owadan no, çenjem çıpırdak goýaýaňyz bolýarmy? Ana. Köp güzüştaýda netjere ha? Men şunu owadan görýär. Ana, gör bu eginjiňden şey diýip galyp çykdyrýar. Ana. Bu da ýene ýerýär. Galtaň. Ulladım galtalar şandan tiktirmedim ýa. Bolarmy bolmazmy diýenim. Ana aşağım şep trubka baryp durmaly. Bu şeýleje ýeňi dakylýanjary. Ana. Düşündiňizmi? Şu. Yuvamdan çıkmayan mı şu? Ýuwulýan köýnege dikmede sen Nurana.